Salam dostlar. Bugün teknik analiz ve fundamental analiz ko'rib keteceğiz. Näme bular? Teknik analiz ve fundamental analiz. Fundamental analiz buni investitsiya etmek için kullanılıyor. Misal üçün investor başka, trader başka. Trader gün içinde alıp satıyor, pozisiyasını yapıyor günün içinde. Aýöne fundamental traderlar olar hem investor bolup gitýär. Olar bir zady alýarlar we 3-4 ýyllap saklaýarlar şonu. Misal üçin Apple firma diýeli bir täze zat çykardy diýeller. Täze zat çykardy we geljekde önümüzdäki ýyllarda Apple firmanyň bahasy hasam ýokarlanýar, galýar, gymmatlaýar diýip köp investisiýa etýän adamlar firma investisiýa etýärler. Ondan şolar fundamental analiz ulanýar. Fundamental analiz näme we nädip analiz etmeli? Şeýle gelýän Google'a atjaň, näme diýäň? Investing.com investing.com Ene şu website. Investing.com Ene. Gelýän ştaýyk näme investisiýa etjek bolsaň, mysal üçin iPhone, Apple girýän, basýan. Ondan ştaýda inglişe terjime etdirilmeli. Düşünmeýänler bar bolsa. Haberler ve analizler diýip başardy. Şeýle ekran şylar açylýar. Burada aşağı çekýän haberler ve analizler diýip bar. Ondan ştaýda Apple firma habar çykýar. Habarlar. Şurada okayan Apple firma nämeler edipdir, näme täzelikleri bar, geljekde baha gymmatlarmy, şu zatlaryny okayan, öwrenýän, şoňa görä investisiýa etýärler adamlar. Misal üçin her sentýabrda iPhone telefonuň täze versiýalary çykýar-da. iPhone 15, iPhone 16, 17 her sentýabrda çykýar şolar. Şolar çykmadan öňem bir ay öňünden investisiýa etýärler we bir ay garaşýarlar. Apple'yň täze versiýasy çykandan soňra baha gymmatlap başlaýar. iPhone baha gymmatlap başlaýar. Firmanyň bahasy baha gymmatlap başlaýar. Şoň üçin şeýle saklaýarlar. Her ýylam şeýdip her täze çykanda baha gymmatlaýar. Başga-da näme diýjekdim? Başga-da ene bärde näme Nvidia kompaniýa bar. Nvidia-da dünýädäki iň ulu kompaniýalardan biri we ekran kart ýasaýar, çip ýasaýar. Onuň şörüne gelýän. Şurada news analysis diýip bar. Gelýän bärde okap görýän. Näme bolupdyr, näme habar çykypdyr, gowy habarmy, erbet habarmy? Gowy habar bolsa kompaniýanyň hisse senedi ýa-ni birjasy gymmatlaýar. Ondan ine geleli teknik analize. Teknik analizi biz diýalok day traderlar günüň içinde pozisiýa açyp günüň ahirinde de pozisiýany ýapýan adamlar, traderlar teknik analiz etýärler. Teknik analiz nähili? Şuna öçüreýin. Az daha geçirler. Teknik analiz nähili? Misal üçin men çyzyk koydum da 4 saat bolýar. Baha ştaýdan şöyle çekilip baha ştaýdan şeýle aýlanyp gidipdir-da. Şunu teknik analiz bilen şunu analiz edip bolýar. Näyle edýäs? Misal üçin ştaýda beýle gep bar eken.
Şaýda firgoly gepli doldurup, şaýda orderleri alyp gidipdir-de. Anam anlaşmazlyğa düşýäs. Öfere diýäs, "Nirde bize konfirmasiýa berip bize pozisiýa açar ýaly." Näme? Öňe şaýk şeýle expansion berenden soň şaýka girýän. Şaýga gelende pozisiýaga girýän we uçup gitýär. Ve analizleriň dowamyny giňişleýin. Öňeki videolarda näsip bolsa hemmesini öwrenýäs ýavaş-ýavaş. Häzirlikçe diňe şu teknik analiz bilen fundamental analiziň tapadyny düşündirjek bolup çekdim şu videony. Fundamental analizi bize gyzykly ýeri ýok onuň. Fundamental analizi diňe investorlar etýär. Biz ýanky alyp teknik analiz edýäs we teknik analizde de elbetde habarlary ýerlemaly. Teknik analizde ýöne ýanky websaytda däl-de başga websaytda ýerleýäs. Ine şurada Forex Factory. Ine şu Forex Factory diýip ýazsaň, Forex Factory diýip ýazsaň çykarýar websaytyny. Hatta täzeden gelip görkezýän. Forex Factory. Ine Forex Factory'ň official websayty şu. Berde indeksde, Forex'de biram o indeksde, Forex'däki chartlarda pairlaryň habarlary şurada çykýar. Şaýda nastroykalary bar. Näçinçi günkü bu 25-şi günkü biz täze ýyldan soň göreli. Täze ýyldan soň ýanwar aýynyň habarlaryny göreli. Ýanwaryň 3-nde habar ýok, 4-nde habar ýok. Ondan 5-nde habarlar barny şurada habarlary ýerlemaly. Gyzyl habar. Gyzyl habar diýmek hoply habar. Berde pozisiýa açmaly däl. Berde market köp hereket edýär-de. Volatility köp bolýar. Şoň üçin gyzyl habarlarda gyzyl habaryň sagatyna seretýän. Şu sagatda sen pozisiýa açmaly däl. Açjak bolsaňam habar okumany bilmeli. Habar okumak diýmegiň näme? Mysal üçin diýeli, ony öňkü habarlardan görkezýän. Häzir sentýabryň habarlaryna göreli. Gyzyl habar. Ine. Gyzyl habar, dollarda gyzyl habar. Mysal üçin. Ine şurada previous diýmek. Previous öňkü habar. Şu habaryň öňküsi. Previous öňküsi näme ekeni? 48 çykypdyr. Soň forecast garaşylýany 49. Ýöne çykanda garaşylýany çykmandyrdan ondan pes çykypdyr. Demek bu dollaryň güýjüni açyrýar. Dollaryň güýjüni açyrýar. Dollaryň güýjüni açyrýany bildiler. Näme etmeli? Gelýän trading'i bar. Öňküsinden pes çykypdyr. Dollaryň güýji gatjak diýendanym euro USDT'ye gelýän. Euro USDT euro dollara garşy. Indi berde dollaryň güýji gaçda. Indi euro näme hereket etmelinde? Dollaryň güýji gaçdy. Indi euro ýokary galyp gitmeli şeýledi. Sen euroda trendin ýokary. Euroda trendin ýokary. Şeýdip habar okaýan. Ondan ýene birini göreli. Australian dollar. Australian dollaryň näme ekeni? Öňküsi Australian dollaryň öňküsi 0.13 gepler bilmedim ara. 0.3'te karoçy 0.3% çykypdyr öňküsi. Indi forecast garaşylýanym 0.5 garaşylýar eken ýöne çykany 0.6 garaşylýandan gowy çykypdyr. Bu diýmek näme?
şuday gelýän USDT diýip USDT Forex'te USDT ine diýmek Australiýan dollary şu wagt güýçlendi. Şu wagt güýçlendi diýen we senin trendin eýen şu ýerden ýokary hereket edip başlamak. Bar ýani. Hawara okap şeýdip trendin belläp bilýän. Eger şu ýerde şol garaşylýandan pes çyksa, onda diýmek näme? Senin şudaýdaky trendin aşak. Beýle. Ýöne näme dipdir? Hop. Bärde garaşylýandan köp çykypdyr. Demek awut güýçlendi. Ene. Ýene bir sansy. Bu da dollarda garaşylýany geçen previous öňküsi 106.000 garaşylýany 73.000 ýöne hawary çykany 54.000 çykypdyr. Bärde dollar güýjüni ýitiripdir. Şoňa görä-de senin euro USDT'de senin trendin dollaryň güýji gaçdy we euro güýçlenýär. Beýle. Ýokary tarapdan trendin long gitýär. Şeýdip hawara okap sen analiziňa mysal üçin şu ýerden sen long garaşyp oturan bolsaň analizini etdiň şudaýdan sen break of structure bilen long güýçlene girmäge garaşyp otyrň we habaryňam senin ogruňa tarap çykdy. Dollarda güýç beseldi, euro näme etýänini güýçlenýär. Senin analiziň şular ýaly bolýarsaň. Fundamental analiz bilen teknik analiziň tapadyşy. Başga ýene soraklaryňyz bar bolsa kommentariýalarda belläň. Hokman ilk videolarda jogabyn berer. Ilk videolarda görüşençe.